Taqiq Allah Şaban ayının ortasyndaky gijede nazar salar. Müşrik bilen müşahinden başgasyny bağışlar. Şol hadise käwir alymlar sahih dürs hadis diýdiler. Müşrik bilen müşahinin manysy näme? Müşrik dine Allah'a bağış etmeli ibadetlary, onun başgasyna bağış edýäni müşrik diýdi. Meselem, dua dilek ýeke Allah'a bağış edilmeli, ýani ýeke Allah'tan dilek etmeli. Kim başgasyndan edýän bolsa, bu gijede bağışlanjak däl ekeni. Müşahin kim? Käwir alymlar musulman doganyny dünýäwi meseleler üçin kiýnelik diýdiler. Käwir alymlar müşahin sünnetden daş bolup bidat edýänler diýdiler. Ine şol hadis Şaban aýynyň ortasyndaky gijäni, şol gije artykmaç, şol gijede ibadet etsem has köp sowaply, şol gijäniň hatyrasy üçin o kolon namaz beýleki gijelerden üýtgeşik bolýar diýmek dogrymy? Ýok, dogry däl. Sebebi, birinjilikden Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem beýle etmänler. Bu hadis bizden has haýyrly we has sowaby ahlasly sahabalaryň ulagyny degipdir. Şu ýöne şol gijäniň artykmaçlygy bar. Şol gije beýleki gijelerden ibadet taýdan üýtgeşip diýmänler. Ikinjilikden başga sahih hadisde Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem şeýle diýär. Birinji we dördünji günleri cennetin gapylary açylýar. Allah azza we celle özüne hiç stat şer goşbayan her bir bennäni başlaýar. Ýöne iki doganyň arasynda kiňe düşmançylyk bar bolan adamdan başgany başlar. Şunu şeýle diýär. Bu ikisini ýaraşýan şalar oyun, bu ikisini ýaraşýan şalar oyun. Bu ikisini ýaraşýan şalar boýum. Bu hadisde Allah Taala birinji we dördünji günleriň başlaýany aýdylýar. Ýöne käbirleri beraat gijesinde kiýaly özünden namaz tapyp, şol gijäniň hatyrasy üçin ibadet edýär. Birinji dördünji günler ibadet edenop. Şonuň üçin beraat gijesinde Allah Taalanyň nazar salýany we bağışlaýany şol gijen ibadet taýdan beýleki gijelerden üstün edenop. Eger edýär diýsek, onu birinji dördünji günler hem beýleki gijelerden ibadet taýdan üstün diýmeli bolýar. Üçüncülükden, ýöne beýle diýilse, şol gije ibadet etmek haram diýdiler. Her bir musulman adaty edýän ibadetlerini ýerine ýetirbermeli. Bu gijenin hatyrasy üçin dälle edil beýleki gijelerde kiýaly ýetibermeli. Käbir tabiinler beraat gijesini ibadet bilen aýratynapdyrlar diýip habar bar. Ýöne olar bu hadise daýanyp beraat gijesini üýtgeşik saýmanlarlar. Olar İsrailiyat, ýani İsrail oğullarının gelen habarları dayanıp edipdirler. Şonuň üçin tabiinlaryň köp alimleri beraat gijesini aýratynlaýanlary daýtardylar. Ha arapçasy okap bilýänler göz gezdirip bilerler. Ebu Bekir et-Tartuşi diýen alim Allah ona rahmet etsin, El-Havadis vel Bid'a kitabyny şeýle diýär. İbn Waddah Zeyd ibn Eslem'den, yani Zeyd ibn Eslem'den habar berýär. Zeyd ibn Eslem kim? Ömer'in radiyallahu anh hyzmatçysy bolan Eslem'in ogly. Yani Eslem diýip Ömer'in hyzmatçysy bolýar. Ve onun oğlu Zeyd. Şeýlelikle Zeyd ibn Eslem tabiin, yani sahabalar borun, sahabalardan sapalan, uli tabiinlerden hesaplanýar. Eni şol näme diýär? Biz öz ýaşullarymyzdan, yani ýaşullarymyz diýip kimi gözüňe tutýar? Ýaşy uli sahabalary, ýaşy uli tabiinlary, alimlary. Näme diýär? Biz öz ýaşullarymyzdan, fakihlarymyzdan hiç kimin Şaban aýynyň ýarym gijesine üns berýänini görmedik diýär. Şeýle de olar makhulun bu wagtda sözüne ähmiýet bermändirler we bu gijen beýleki gijelerden artyk hasap etmändirler. Dowam edýär. Tabiin bolan İbn Ebi Muleyke'den şeýle soruldy. Ziyad en-Numeyri şeýle diýärmiş. Şaban aýynyň ýarym gijesiniň sawaby, adyr gijesiniň sawabyna beňdir. Şonu İbn Ebi Muleyke, ýani tabiin şeýle jogap berýär. Eger muny eşidemde, elimde taýak bolan bolsa onu urardym diýär. Habarda bellenmegine görä Ziyad en-Numeyri kyssaçy, ýani ilmsiz wagtçy bolupdyr. Bu sözler Şaban aýynyň ortasyndaky gijesini aýratyn derejede ulutmagyň selefleriň arasynda kabul edilmedikdigini açaşan bolýar. Eni bir meselede alimler iki garaýşa bölünen bolsalar biz näme etmeli? Haýsyny kynalmaly? Bunyň jogaby açaşan aýatda aýdylýar. Eger Allah'a we ahirete inanýan bolsaňyz, bir meselede düşünişmän jedelleşseniz, Allah'a, yani Kur'ana we peýgambere, yani hadislere ýetirin. Yüz tutun. Bu sizin için hayırlıdır ve netice taýdan ajaýypdyr.
Şoň üçin musulman olanlar alymlaryň sözleri ya amallary öz başyna delilden. Diňe delile gawat gelin alınýa we gawat gelmedi üçinem Allah'tan olur üçin başlama soraýar. Qazi Ebu Bekir İbnul Arabi Ahkamul Kur'an adlı kitabında şeýle diýär. Şaban aýynyň ýarym gijesi barada ne onuň fazileti hakynda ne de şol gijede ömür möhretleriniň ýazylýanlygy barada dayanmagy boljak hiç bir hadis ýokdur. Şonuň üçin o öz berme. Yine bellek geçmeli zat. Geçen videoda aýdyşmyz ýaly. Şaban aýy barada ağız beklemek sowaply dip sahih hadisler geldi. Şeýle hem Kur'an okumak, nefil namazlar okumak, dua dile etmek bu zatlar hemme wagtda musulmanyň etmeli işi. Ýöne gurrum nämede? Gurrum Şaban aýynyň ortasyndaky giýjan artykmaş saýmak, beýleki giýjilerden aýratyn hasaplamak, hem şul bolanyp, çünki ol barada hadisler azap geçişimiz ýaly toslamadyr.